Türkmenistan'ın halk artisti Meret Atakhanov milli kino sungutumuzda ilkinci kino rejissörlerin biridir. Meret Atakhanov 1914 yılın 15 fevralına Mari vilayetinin Yolutun etrafının Yıldız Ovası'nda eniden doğuluyor. Orta mektebi tamamlanan son 1936 yılla ilkinci gezek Moskva yerli milletten olan gıyızları Lunacharsky adındaki tiyatral institutunu okuyu veriyorlar. Onun çenli Moğolun Öpes adındaki Türkmen Devlet Akademik Drama Tiyatrında şol tiyatrın özünde tayarlanan artistler oynuyordu. Moskva'daki tiyatral institutu ol dehinleri açmakta, o saatlığını görkezen institutların biri. Yine şol instituda Meret Atakhanov sonu bilen Türkmen tiyatr sunugutun, kino sunugutun yukarı dereceleri götürecek Savratayeva, Fahriye Aliyeva, Vipa Muhammedov, Ata Sarif, Bayram Ana Nurov, yali meşhur oğlun gıydır bilen bilelikte okuyor. Olar Olga Ivanovna Pesova bilen Boris Vladimirovich Bibikov'un elinde talim alıyorlar. Bu iki halife Moğolum Meret Atakhanov'da bir täsin zihininin uğur tapıcılığın, korumaçılığın bardığını biliyor. 41. yılla oku tamamlap gelen yankı ağdan yaşlarımız Aşgabat'a geliyorlar. Urşuvaşlanıyor. Olori Moğolun Öpes adındaki Türkmen Devlet Akademik Drama Tiyatrının toporuna koşuyorlar. Tiyatral institutunun oku sahnasında koyulan Malier'in zor ayaktan Lokman olan adlı oyununu dikeltmeyi Meret Atakhan'dan hayiş ediyorlar. Meret Atakhan'cam öz sınıftaşları bilen Savratayeva, Yankı Təsvih Gafurova, Fahriye Aliyeva, Ata Sarif, Bayram Nuri fiyali artistlerin katnaşmağında Malier'in zor ayaktan Lokman olan adlı oyunu koyuyor. Kiev Kino Studyosu'nun önde barca rejissörlerin biri Mark Donskoy, Moğolun Öpes adındaki Türkmen Devlet Akademik Drama Tiyatrında Meret Atakhanov'un koyun zor ayaktan Lokman olan adlı oyununu görüyor. Onu yukarı baka veriyor. Elim Hoşar adlı film surat ölçülmeye girişiyorlar. 42. yılda film tamamlanıp ekrana çıkıyor. Amerikan Kino Akademisi 43. yılda Elim Hoşar filmine Oscar bayrağını hödürlüyor. Yine şeydi Türkmen toprağına kino rejissör Meret Atakhanov'un katnaşmağında köp koşondu var film kurumçuluk etmekte. Elim Hoşar filmi Oscar bayrağına münasip olmağına Meret Atakhanov'un ölçeksiz ulu koşondunun bardığını aytacak koyuyor. Mektepte okanda urumda Mari'nin Kemini adındaki Türkmen Devlet Drama Tiyatrı'na çağalan yetkinliklerin keşiflerini yerine getiriyordum. 10 yaşımdan başladım da hem mektepte hem tiyatrda. 1955 yılda Meret Atakhanov Mari'nin Türkmen Devlet Kemini adındaki Türkmen Devlet Drama Tiyatrı'na rejissör olup işe öldü. Meret Atakhanov'a talim veren moğolumlar de talim verdiler. Şimdi şu tiyatrda işleyen devrinde oyunlarının hilleri düyüp öter ütüydü. Giyin dünya karayışı, tiyatr sunuvotunu, umumi sunuvotu, giyin işleyin, çungdan bilen, yem koyan oyunlarını hem de öd beyanı tapyadı. Kulkışı Kulmuratov, Kulluk Kocayev. Ana şol iki tem şu devirde Mari'nin Kemini adındaki drama tiyatrını işlediler. Orada bir anırdan gelen bir Türkmenin hasiyeti. Gürrün eden gepleri gürrünleri söyle ağır olup manık ken. Buram ulluğuna kiçiliğine karamadan taş devrağını ser salmak, dinlemeyeni başarmak, uluyunu, kiçiğini dinlemeyeni başarmak. Görüp otursak, men onu onun ol meni görüptür, men onu görmeyendir. Şubat bizim mekteplerimizde Çepere Öğretmenlerin festivalleri geçirildi. Şu festivalin emin ağzının başlığı Meret Atakhanov olup çıktı. Ben o ad bilmeyendirim onu. Sen bilen neydi? Şu Kemini Tiyatro'nun baş rejissörü Meret Atakhanov gıdıklarını deydi.
gıdıkkan dedi. Benim ona ayttım dedi. O sizin tiyatrınızda iş yasağı diye ayttım dedi. O ne ben tiyatrımızda iş ya gen word dedi. Hani ben yanıma çağırırım etti. Benim yan gireyim ayrı ben yanına bardım ya. Köşkün direktörünün oturduğunu oturduğunu kendi. Orientek men şu oynayan oyunlarımı görüp yetişmendir. O günlerinde ben mektepte olamsam, mektepte okamdım tam akşamki şu türgünlerse geldiğim köples onu da men şu öz katnaşayan oyunlama dine. Yani men şu okuma peyatger bermedik şerti bilen mektep bilen tiyatrın arasında ödara edilen şertname var. Şu keşitleri yerine yetirýänimi Atahanıma aýtmaly boldy. Ondan barıpdyr da şol oyunun her ayda gidýän tertipnamasy bar. Şo tertipnama ýem şo men oynayan oyunlarymı goşdurypdyr. Ey tazy kimin tuhan var, söläp şirin dilegen, gyrmady geyden dostymey, şäher wagty gülüben, gülüňar geçsen ýar garip dilegen. Seni yana basmışyp rakiplardan birarmen, yüzüm uşak bilen, tanım alsan aldaben. Älim oşar filmi ul üstünlük bilen görkezilenden soň 1944-nji ýylda oňa Jadylydyr adly film surety düşürmeklik tapşyrylýar. Bu filmiň öňde goýan maksady, ýerine ýetirmeli wezipesi bir frontda söwüşip ýören türkmen eskerleriniň ruhuny götürmek. Destanlar, rowayetler, erstekler boýunça goýulan oyunlardaky gahrmançylyk, edermendilik, mestige bagşynyň sahnalary ýygnýada şol filmiň mazmunyny düzýär. Sahna oyunlardan alynan böleklerim dağap gitmediýäli Meredat Hany bir täze zat oýlap tapýar. Türkmen folklorynyň gahrmany Aldar Kösäni şol wakalaryň içinden başdan aýagyna geçirýär. Köpçülük ben işleyen kino parçalarına terediyen olayım, güdüğünden mırcak olayım. Şu köpçülük parçalarını her adam Medet Atahan'ın alışıya alakayı. Hemme taraflayın soğutluyuz kino, hemme rahatlarını, soğudunu, ödünün olursa dilini, giyim, ışık medeletini, bir operatörü bilen işleyişi, artık bilen işleyişi. Bir yerde kinodan da köpçülük bilen, odan hemme bir görünüşleri bana kömekçi hizmet hükümünde hizmet ediyorlar. Ana soruların işleyişi. Hayran kalır ya. Yerlerini tapmak. Onun mesela bolsun. Onun şoları has kinon hemme şu yankı mümkünçülüklerini giyinden ulanıp dünya karayışının ve bileti elcirip duyuyorsunun adetten daşarı ululuğu giyinde ve çoğunluğundan haber veriyor. Öz döwri Jadyldyr filmi ulu seslenme dörediyor. Yine bir näçe ýyllar geçende bolsa ol özüniň manysyny, mazmunyny ýitirmendir. Näme üçin? Sebäbi şu döwürde telewiziýa bolmasaň Jadyldyr filmi Türkmenistandaky ähli teatrlarda goýulan oyunlardan parçalary bize görkezýär. Biz indi 70 ýyl geçenden soň Türkmen teatr sahna näil oyunlar goýulandygyny, näil artistler çykyş edendigini biz görýäris. Ine Meredat Hanyň
şu filmin en kımmat yeri şondan ibaret. Gelip kimin kamatem hüzran mindelade yazıl geçen kirgizem pergüllerim saydar Fani dünya daşında matem kana taraydır Rakip yarın karşında mendil yağım bucaydır Üstadına düşmeyen zulümden amadır Ahir deprem uğrunda durursa itamandır Köşküne diyecekse bastan Hazır derrav senin başın kestireyim Onun erjelliği, tutan erliği, yadamazlığı, şol bir öňündäki ödünün goýan dörözçülük maksadına boşya borluk diýençe, şu dörözçülük maksadına ýetýänçe, şu irmen, arman, yadaman işleyişini gördüm. Sabır anlaglıyız öbülen Kulkuşy Kulmuradowam dörözçülük häsiýeti boýunça, adamçylyk häsiýeti boýunça da Meret Atahanowa ken meňdeýän ýerleri bardy. Mumman olary tabii ýerine meňde diýen adam
öz öňlerine goýan hüner, dürüjçilik maksatlary, şol maksatlaryň uğurlu etmezlik, irmezlik, armallyk, ýadamallyk. 4 sagatlap, 4,5 sagatlap şol bir gizjik parçanyň üstünde oturdular. Bularyň arasyndaky bolan gurrunlar, dürüjçilik gurrunlaryny ony kızgınlygyny, gyzyklygyny, çuňmurlygyny surandyrmak gatykyn. Özlerim şu biri-biriniň sözlerini, gurrunlaryny, pikirlerini bölmän, biri-biriniň pikirlerini, dünýä garaýşyny, şol bir zady görüşini uly hormat bilen şoňdan bir wagtda da şolaryň biri-biriniň görüşlerini garşyna etmek. Şu gurrun turgunlaşyň udagy çekýäniň sebäbi şudy bir netije gelibilen aklar. Bir döröjçilik maksat takynna, bir parçadaky bir pikire gelip bilen oklar. Üçüdününken biri-birini çapırad. Ýöne şolaryň şu çapıradygyna garamazdan, şu birek-birekleriň pikirlerine, öz pikirini çapıradan bolsa, terden bolsa, şonu uly medeniýet bilen diňleýişleri, turgunlaşyp gutordy, diňe şu parçanyň üstünde. Indi iş wagty gutordy, gündüzki iş gutordy, turgunlaşyp wagty gutordy. Akşam ya ha oyun bolmady, ya bolmasa da eger oyun bolmasa da akşamki turgunlaşyp dogam edýär, saat 6'dan. Indi saat 2 ýaryna gutorly gündüz saat 4'lerde ben bir adam teatryň zalyna galdyrypdyrm. Şu galdyryň adam edi adam näde galyp edecek, näde galyp edecek diýip onuň birden şeýle kültürleşdirdim. Baran ýerlem, oturan ýerlem moly şol teatryň zalyna bolmaly. Saat 4'lerde geldim men şol alma, akşam ady boldy. Geldim moly şu teatrın kapısından giremde ulu goğ. O turgunlaşyk wagty de, oyun gidýän wagty de. Kılıklanyp bardım, onu gördüm. Şol oturan ýerlerine, şo parçanyň üstünde, şo gurrunlar, şol bir parçany gaýtalap, irmen arman te şol maksat çödülýänçe. Anondan men zara girmeyene bir ýeri eja etdim. Sebäbi olaň o gurruny o ýagdaýyny bölmek hiç bir şykyrdy, ayak sesi, olaýam adamçylyk jehtinden, teatryň öz içki daşky düzgün namatyndan tersligine men çağada burdum, gözüm ýetdi. Teatryň şo başlygy, turgunlaşyky başlamada yglan etmedem, şol gutormada yglan edýän şol ondan baryp ýuwaşlyk bilen saklanan aňyrtyndan ýuwaşadan baryp zor gorkuly, ürküli Meret Ataxanyň erine ýuwaşyk gakyp sagady borup. Şonundan bir-birini gözleşdirdi. Bu ýolşyp ýaşaşdylar da. Bolýa, deme turgunlaşy dowam edýärdi. Ýene dem alman, beýle kalman, şo turgunlaşyk, şo parça, şo ýerde, şo sahnada ýene dowam etdi. 2 sagatdan soň akşamky turgunlaşyk 2 sagat geçenden soň olar bir netije geldiler işte. Ine günleriň bir günem bolsa ol şol Mariýanyň teatrynda goýjy rejissor bolup işläp ýörkä, Mariýanyň bazaryna Şükür Kuliýew duşýa. Şükür Kuliýewem agaç ustasy bolýar şu döwürler. Ol duwtaram ýasýarken, gaçagam, çanagam agaçdan talçar, çemçe de oklaw, şu öýe gerek bolan zatlar, şu döwürler hojalyga gerek zatlar bolýardy. Ol şonu şu bazarda bolup ol üýt göşük ýüzli gürlände de mudama degisken äheňde gürleýän Şükür Kuliýew duşýada egerde şu men bir kino alsam seni men hökman çağırarım diýip şo ýerde bir özüne kasam edikki diýe. Ine ýyllar geçýär, köp ýyllar geçýär. Meret Ataxanow Türkmen film kino studiosuna mardan soň şo ýerde rejissor hökmünde işläp başlaýar. 1963-nji ýylda da Daşgalada Waka adly çeper film suraty düşürýär. Şonna da şol ogurdan okuw gutarmady gortada halkyň içinden çykan Şükür Kuliýew kiçik bir kesbe, ýagny gaýnatanyň kesbine şoňa çağırýar. Ol käl gürlänek on gahrymany, emma şo kino rejissor diýen adam onuň ýüzüne seredende ýerine ýetirip biläjek häsiýetlerini onun bir zat açyp tomoşaça ýetirip biljegin bilýän adamdan biri de şol Şükür Kuliýewden
ütköşük artist edip yetiştiriyor. Dostluğumuza qaramazdan köp bağlatlarda ben pikirlenme, sunut bağlatdaki pikirlenme çapradı geliydi. Yani o çaprazlıklar, o dörözlük çaprazlıklardı, o tebiği gıdaatlar. O bolyanatlar. Yani o bizim ara katnaşığımıza, ısınışığımıza, dostluğumuza, hormatımıza hiç şeyi tətir etməyədi. Qaytam, kədim etəyirlərdi. Şol birek yakı bir daha takınnaki, dörözlük bir daha takınnaki. Dürlü pikirlenmez. Düşünen adam için oğlun alamatın bolmağın mümkün. Sebebi men pikirime çapır adam olsa öz pikirinin menkiden doğruluğunu subut edebiliyemem. Kiminki doğruluğunu durmuşun öyle görkeder. Ekran görkeder derdi. İllerim buluyordu. Bir daha takınnaki, bir pikir takınnaki, dürlü pikirler. Ol kendi dürlülük bolsa sonuç oğuy. Sebebi o dürlülükler şol yankı pikire neyme olsa, dürlü renkler olsa. Bayya. Onun şol dürlü dünyanın sığışın, görüşün, dörözlük çekişmeleri bolmasa nereden hakikat dörüyorsun? Sebebi bulan hemmeti neyme? Dini sunumot. Nartardan sunumot utuya, sunumot bayya. Şol için evet dörözlük merteğin gedemliğine boyunamalarla beyada neyme etmeli beyada şol dörözlüğün sunumotun utuş tarafından yani. Kişenmeli orada kişenmeli. Ana Meret Atakan dışa mertekten hem cemlenen. Türkmen televizyonunda bir gider gepleşikleri korumakta, şonu korumaçılık etmekte. Türkmen televizyonu 60-njy ýyllaryň başynda başlapdy da ilkinji tolkunları berip, çağalara niyetlenen gepleşikler taýýarlamaly bolýar. Durdy Saparow şonu sizin üçin körpeler diýen ýani häzirki döwürde ýaşulyň sakkal giyip çıkış edipdir. Şol ýani gepleşik açýa, onuň tegelik stolynyň başynda gurrun ykdysadiyete, siyasete, medeniyete bagşynyň gepleşikleri rejissör hökmünde guramaçylyk edýär. Telewizionyny ýokary götürmekde, guramaçylyk işlerini almakda uly işler edýär. Ine şo ýerde de ol Türkmen Telefilm diýip bir studiýa açylýar. Telewizionynyň ekran üçin, ýaýlama üçin filmler döretmek. Ine şonu ol gözü ilmeyen adam atlı film surata düşürüyor. Onda da Şükür Kuliyev, Aysultan Berdiýewa da bir näçe on kinosa surata düşüp ýören artistlerim şunu özlerine anılan kesberi yerine getirýärler. Durmuşy dünýäni adam höýýärdi. Dili ýitilik, gülkü diýenlärdiň ähmiýetini, agramyna düşünmek, sagdyn gülküni ýatamak, döretmek duran ýerine. Özüm o adam şeyde bir dili bardy. Şu käbir soraglary, käbir zatlara, durmuşda bolýan wakalara, hadiselere duran ýerine jogap berip bilerdi. Özüm şo beren jogaby hiç adam ýatdan çykmady. Şorta sözlerim kübetinin yankı şu halkın özün bir akılına, halk sözcüğünün öwürlükki diýen şorta sözler bana. Şolar ýaly-ýatda galyrdy. Ama sen ödem gülkü yok yerinden gülkü derdi, o gülküyle tapardı, ödem sagdyn gülkü değil. Onun gülküleri aňyrsy öğrenip duran, ödüsünden güldürýän gülkü değil. Nogsanlyklarynyň, yetmezçilikleriniň, goşaklaryň üstünden insan mertebesini peseltmen, sıpaçylyk bilen sagdyn gülküni ýasap bilýär. Sebebi o zatdan hemmeti Meret Atakan'ın öz tebigatyna, tebiği berilen hazinady. Ol hazinanyň Meret Atakan diýsen ýerlikli ulanor diýip paýlar. Goýan eserlerine gülkü yerli, gülkü yer ýok ýalanmasa, şoň ýerini tapardy. Şoň ýerini tapardy we tomoşaçy şonu görenne, bir yerde gülkü ne işleýär diýen soraw döremeýär. Ana şu ýerde de gatda sypaçylyk bilen, inçelik bilen şoň ýerini tapyp, ýerlikli zehinni ulanmany başarýan. Meret Atakanow Türkmen Film Kinostudiýasynda da ýanky dokumental filmlerim surata düşürýärler. Ine onuň surata düşüren Türkmenistanyň halk bagşysy Sahy Jepbarow baradaky Sahy Bagşy atly kino oçurki ýerine ýetiren aýdymlaryny görýär. Meret Atakanowyň ihlasy bilen surata düşülen şu filmde Sahanyň köp aýdymlaryny yerine ýetiren aýdymlaryny şu wagtdan görýär. Ol şonuň bilen birlikde dewletçileriň, gazçylaryň durmuşyna bagşynyň bir näçe dokumental filmlerim surata düşürýär. 1967-nji ýylda Meret Atakanow Türkmen Film Kinostudiýasyna
Yan Araban Yolu adlı film suret düşürmek önemli. Bu filmin esası Hüseyin Muhtar'ın Moğol'un episadındaki Türkmen Devlet Akademik Drama Tiyatro üçün yazılan eseri esasında surete düşürülüyor. 30. yıllar köp yılların devamına gitti. Oyununa köp aktörler, artistler keşfleri yerine getirdiler. Her keşf üstüne sünnelep işlendi. Yine kinoçuların şolar ýaly bir häsiýeti we haçanda sahnada giň tomaşaçy köpçiligi tarapynyň gowy garşylanan oyunlar soň ekranlaşdyrýar. Meret Atakhanov şol Yan Araban Yolu adly filminde 30-njy ýyllarda sahnada çykyş eden artistlerin köpsini çağırýar. Umuman Yan Arabanın yolunda qatıken Türkmen aktörler, tiyatron kino aktörleri surete düşýär. Olar Baba Ananov, Gullu Hojayev, Oğul Gurban Durdiýewa, Vepa Muhammedov filmde yan qaýtysmaýaly dartgynly wakalar bolsa da gülküli zatlarym içine salýan. Şeýle bir sahnasy bardyr. Uzini öň mardy görüp kinolarına çağırıp beni şükür kılıyor veriyor. Kelteni olsa Akmarat Bəşim'e veriyor. Oğul Qurban Durdiýewanyň Mamur ejesi şo ýerde. O Adam Sanam Gullu Hojayev oýnaýar. Bir maşgalada bolsa da ýem dünýä ütýänigde iksany şo ýerde artistin arasyndaky derejäni gapma garşylygy görkezişini kinirişir usatlyk bilen berýär. Zeki'nin rejissörün Zeki'nin esası şu öýde bilen işleyen dörözlük toporu var. Esatam artistler. Şu yanki kömekçi sunuwatlary erkinlik bererdi. Ýöne erkinliğin öňýanyna ol öz dörözlük maksadyny we islenlik yanki kömekçi sunuwatyň wekilinden näme talap edýänligini şu şu kerede körede düşündürerdi. Öýdem şuňdan we giýinden hem de anykdan gıyıt kötelerini düşünürüp bilirdi. Şunu düşünürüm tamam mı? Ne diyordu? Alan öldüm ki. Erkinlik. Şu vabatta ne medetin nerede etti dedi. Himmetine. Ana şol dehinler işte onun zihinin önümel görünen yeri ondan onların ulu dikkatlerini dinlerdi. Ulluğuna, kişiliğine, garamazdan ulu dikkatle dinlerdi. Şu dinleyenlerin son öğünün belirliklerini yine de tıpaçılık ellenmermen şol tıpaçılık bilenem öğün belirliklerini ederdi. Öğüne gereğini alırdı. Daşındanım tabi ederdi. Men size kadim halk kaydımını aydıp vermeye geldim. Kovaydım. Bir adam çopan gıydına mecnun yalak aşık bolupdur. Şeyli bir söyüptür. O gıyt göğünemenler ol değerli räptir. Soňam ak kuşa uğurlup asmanı uçup gidipdir. Vay, siz meni bagşylan bolmaň öýde işimi özüme etdik. Hem bolly beýle. Bilýäňizmi näme? Sahabyň açaryny ýitirdim. Häzir size derman bermeli. Men bolsa kamaşaýan açaryny ýere okunym bilemok. Nire girdik artyp. Inni ustan tapýan çamam? Hawa siz dermansyz galarsyňyz. Şunu sakla sana. Näme üçin? Ha sakla. Beýle başagaýlyga düşmäň. Benim öz ustamyz bar ha. Nirde? Häzir. Salamu aleykum. Salam. Ene sul adam İslam golpun höttesinden gelip bilýär. Men döwüm yok bejerýän. Ha. Biler bolsaňyz men açarymy ýitirdim. Menden bir şahap açyp bilemok. Gaýrat edip kömek edin. Ane? Aha. Artyda başga bir açarym gabat gelen okda. Sen hazır. Size Guran gerekdir he? Men ne hemme zadym bar. Şeýle mi? Al onu. Ani angryňyza urun. Urun. Uy bolýa. Ine. Bu zatlar bu çağ oyuncağa. Vay, göraçyp ýymasalym da açat. Bu bir jady goý bolaýmasyn, çynymy aýdýan. Hawa. Meret Atakhanov'un en sonki surete düşüren Jigit Mudama Jigit adlı filmi. Kino sonuçta köp yılların devamında tecrübe toplanan artistlerin en çebensi Şükür Kulifem var bu yerde, Sar Garrifem var, Murat Niyazvan var. Jigit Mudam Jigit
filmini tamamlandı. Men Moskva Kinematografi Institutu'na götürüp gelipdim. Onun Parahat Kinoteatrında Uludağ bile ilkinci tomaşaçılı görkezisi boldy. Ondan soň tomaşaçylyk edenden soň käbir hünärmenler bar. Film barada öz pikirlerini aýtdylar. Merede Ataxanow şo wagt eýem ýaşul adam ti sırkow şonuň göwünü görjek bolup film kän tanqidlamadylar. Onu hemme gurlap bolandan soň onuň gahary geldi. Filmi yüzley aralıp maslahatlaşdınız deydi. Men özüm bilýän kimlik, kim yerlerini, men birinjide kino alamak, siz hemmäňiz yüz görüp sözlediňiz, tanqid etmediňiz. Men tanqidi gowy ýani yerlikli tanqidi dip aýdypdy şo wagt. Alo? Kemper bu sen mi? Bolmanna giyeceğin bir vakti başka da vereceğin edip bilir öydüyen. Hani sen basımca gayet. O tadı kuruluş başladı mı? Yok. O muan ovoda başka neyme tedirlikler var? Hani koysan ay Kemper. Kulaklar. Biz bu tadan hiç yerik gitmekçi değil. Onu sonra min şiirden can eden mi hiç kime... size bir Anna Petrovna gerek mi? Havvala. Havva tanıyan. Meni tanıyan. Ol kim bilen uğraşar diye hav. Sinan. O odun alçak. Onu kim doğruya? Bir bilsene. Kim doğruya onu? Kim? Arar vermesene. Nem pes gel veriyen. Senin kurşun neyle kavan ya mı? Havva. Ayıl sana. Kim bol ol? Oğlu. Kim ol? Kim doğruya? Kim? Al getir ver. Beğulliydin, yeni diydin, ona hemen beğuli. Alo. Ay, ne diyen ay bunu? Deyip beğuldum sana. Kovun. Maskarım sizin oynamadılarla. Hormatly prezidentimiz. Sunuwata medeniyeti berýän çäksiz sarpasy biziň şu döredjilükde sunuwatdaky medeniyetdäki ulu ýygylaryň, göçmejek ýygylaryň medeniyet sunuwat işlerini, öteni geçenlerini ýatlap, hormat goýup sunuwada on beýik sarpas üçin janynyň sag bolup işlerini hemişe rowaj almagyny arzu edýän. Meret Ataxanow Türkmen kino sunuwatyny ölçeksiz uly goşan halipalaryň hatarına girýär. Ol bir näçe şägirde mestirip ýetişdirdi. Şoňuň birlikde ol Türkmen kino sunuwatynyň taryhynda ilkinji kino rejissor. Ol Türkmen telewizionyny ýokary derejelere götürmekde, täze kepleşikleri açyp onun halipa hökmünde şägird östürip ýetirmekde uly goşantylaryny goşdy. Ölçeksiz uly işleri şo ýerde amala aşyrdy. Şoň üçin onuň şu günlere surata düşüren filmlerini seyredeninde onun ýokary çeperçilik taýda alandygy, kesip paýlamakda da usatlyk görkezendigini biz görsek bolýar. Onun filmlerinin üstünden köp ýyllar geçende bolsa, häzirim tomoşa edende seni tolgundyrman goýanok. Diýmek onun döreden eserleri zehinli filmlerdeki şu ýerde öz-özünden tomoşaçylar aýan bolýar. Meret Ataxanow ýaly halipalary barada Türkmen telewizionyny metbuatda gepleşikler taýýarlap, onu ýaýlymda biziň ösüp gelýän ýaş neselimizde ödürlemekde uly mümkinçilik döredýänligi üçin hormatly arkadamyzyň jany sag bolsun, başydyk bolsun, il ýurt bähbitli alyp barýan işleri rowaj alsyn.